Ne bir goýsa bassanda yok man ýaşlygyň. Gelenler. Ne ýaşaýarsın da onçundan? Emin şunlar men mägdan bolmy? Abo. Bir ýyl öňe gitýär bu ýaşyn. 10 ýyl ýa. Yanlış şarkı tuttum. 37 dedim şonda. 37 ýaşany 38 diýip şarjyp rol et. Sen 37 ýaşyň diýip montaj etmedim. Bah. Esasat näme öz içinden özüň nähil duýýan. Şowallaýmy. Atak ýaşlygyny sifirlaý ol. Hakyky ýöne aýdasyn gelen o. Aýdyr näçin aýtmadım. 41 mi? 41 awa. 42 ýaşaýan şu. Dro. Hawa. 40. Neme? Ýaşaýan. O şu ýyl 42 ýaşaýan. 40-dan ýokarda. Ýaşaýan. Tomaşaçylar ýere gelene sizlenem salamysa, salam alaykum meňde. Salam. Hemen hoş gördük. Salam alaykum, hoş geldiniz. Için göründü, bugün için göründü. Üç oğlanı cemlememin esas sebebi var. Ona ödünüz bilýär. Başyna murada gözülen şatlygyň yıllar boyu bile işleşip gelýän üçin men siziň gowy düşünýäňizi bilýän. Onuň näýle bolu bilýärmi? Üçüncü mihman tapamyk. Onuň ahyryna pikirlendik. Biz kime goýaly gönçeklik belli boldy. Ona murat ýatlady. Begil zanam ýok diýmedi. Krasava. Doğru maysam var. Begli diýdim ýa-da begli bilen oturup bir sagatlardyr ýa-da günne aşy jaňlaşyp on ýal bir ýakynlama ýok. Hatta sanalyja gedek görşendir şunu şenni. Ýöne bir söz bar ha. Däli tanaýa diýler. Däli. Şu görýän Murat öwedimiz hakyky Muratmy? Yok. Murat öwed onu takramda çağır ýa diýdim. Yok, hakyky. Hakyky bu. Hakyky Murat öwed. Näme soradyň? Men näme soradym? 2014-13 men düýün ödüňde görüň gerekdim. Ýadyňyza düşýän bir wideoň gördüm men diýip. Bir wideoň gördüm, o taýda Indiskydy maýdan. Şo taýda Murat öwed bilen edil eger texnik mümkin bolsa tomaşaçylarym göründirler. Indiskydy maýdan hemen bul Halifa wagtdan Murat. Ben eşik beşik bagda diýmek meni ödüň alyp barşyny mawatda diýen. Şo taýda men nähili Muraty görýän? Bir hili günäsiz Murat öwed. Hemme zat appa o gyzyl renkem ýok, gök renkem ýok, bilýän? Gowy. O ene şahatlygym dostum, beglem dostum, perwanam dostum diýip ýören Murat öwed görýän. Şuň günne men düýünden tersine Murat görýän. Has bir hile bişen wah diýip duran Murat bolýar, men şonu görýän. Ýyllaryň tapdan Murat bolaýmasyn şu wagt. Ýara käbir otlar bolýar, adam ýakyp külýär, käbir otlar bişirip taplaýar diýilýär. Dogry. Näme şu videodaky Murat bilen şu wagt Muradyň arasyna nähilýän? Hawa gaty hyýal wentdim men. Söz tapman otyrman. Hyýal wentdim hawa bir hili. Tolstoy'da bir söz var, şey diýär, adam bilen 2 ýylligi entem seni hayran galdyr, ýani sen gowy adam diýär. Şonu ýaly dünýäň üzünde hiç hili erwed adam ýok. Ol kinolarda kızatlar durmuşda boljak zat dälip hem adama gowy niýet bilen seredýän birdim. Ýöne şu wagtym şeýle ýöne o wagtdan şu wagt birar ähtiýaçly boldum ötýän. Şu ýere geldi bir zat aýdysym ýa-da şu wagt men 40-dan 40 ýaşadym. Siz 40 ýaşap görmediňiz hiç. 30 ýok. Allah'ın kan 40'lar ne diýetdi. 40'da bir zat boldy. Men kän ýerde okudum. Aslında 40'lyk sanyny bir hil sırwaýaly inserdiňizmi? 40 taýyka terediýän bolan 40 gece günü toy, 40 gamçyrpdyrlar, 40 sany kenide wa, 40 garakçy. Şu 40'lykda bir zat ba diýdiler, ynanam okdum. Şu 40 ýaşanymdan eýem şu neçenni bir ýyl ýelde. Bir ýylyň içinde men gaharjaňam däl, nemede däl. Öýkelim däl. 40 ýaşdan öňkü durmuş bar. Geçilen ýollar, hatalar, begençler, şo zatlary inni bir ýyl saýhallaýan öýdýän men we şoň bilen başagay beýnim dowamly. Kän gije günsem ýatamak. Adam 40 ýaşda şo iň kämil wagt diýýärsin maňam şol.
şey diýerler o. Paýhas tarap, akıl tarap. 40'dan soň 40 diýerler abi. Ya 40 her kim bir hil düşünýär. Ol buradan adam has beyni patlap, IQ'su başka uğruna geçip kellerinin içindeki yanmayan lampiçkaları yanıplayıp has bir hili. Yanmayan ama 40 yaşa. Bolup biler ola o. Adam yanmadı, Qaraz Şomratdan Şuat Muradeşenni esasy ütkemedik da on euroga diýip biljek. Sağ ol. Hil töwra bolan çak bilen. Ağam istoriýasynda bir neme paylaşdy. Gülşen Harman oşuqy Polat Olta tapdy. Ha. Şo oşuqyny Muradyn istoriýasynda görüp özüm haladymda. Soň özümçe bunu kiçirak bir video etdim de. Onu bir stolun başına şunu yalan kal. Ömürde bir begli otyr, bir begli otyr. Adam özünü düşünürmeli. Şu zatları Polat'ın Olta tapyn, yani diýilýänligi ýöne ýere däl şu zatlar. Adam şu zatdan özü başaryp çykmak başarmaly, özü geçmek başarmaly. Şu jas istoriýa maňa da täsir etdi we özüne de täsirini bardygyny duýdum diýesim gelýär. Men bir ütkeşik goýan şahyrim bar. Hatta ütkeşik hormat goýan ben ona. Şeýle bir söz diýdi. Şährwaltan halipa. Eger bir ýerde men goşymy okalyp ýa-da bir gawat gelip aşagyna da men adym ýok bolsa, şula şährinki diýdirmejek bolsam, onu men bu işiň ola içinde bolanyň manyfy ýok diýdi. Men kangurlaýanmy bir hili? Yok, senim gurla. Şu diňe saatly gurlaýan tema geldi. Ya bir hil men temalarıma girdim. Nemede proýekt diýilýän bir ýere ruly diýýär. Bilýän şonu. Men maksadyma sizden soramak, siziň öz araňyzda ruly diýýän nedir? Häzir kwakta. Ya sen başga näçe? Mehruban adı. Ne diýjek bolar? Yok diýjek bolanlarym şu. Otda taplanmak üçin näme etmeli? Diýen sorawa da. Men bir akylly sırajak bolup ýa-da siziň gözüňizde Murat Gowady mekin diýdirjek bolýan nälerin aýdýan gatlamyň hemmesi meňem filosoflarda onumunu okan ve nemeden gatlam. Bilýän gatlamly gurrunlaryan bolan ýadymda galýa-da. Şoň üçin aýdýanlaryň gaýrat etdir düşünmem bana. Seni öldürün kovtalayandan. Kovtalaw. Men pikirimçe adamy özü ýaly gowtanayan hiç kim ýokmy diýen. O da edilýän şartlyň diýişýäli hem adam däl özüňi tanamak biraz ýyllaryny we wagtyny alýan diýen. Biziň özümizi, hatda biziň ejemiz hem diýal tanamak diýenler. Eşdiňmi şonu? Neme tomaşaçylar terdin? Adam haçan hakyky öz bolýar bilýärmi? Hakyky öz bolup haçan bolýar? Misal üçin men öýde bir adam. Men şunu bilýän, oğlum. Çağılan ýanyna, maşgalan ýanyna sen eji taraplarını bildirmeýär, dansa. Qaqa hökmünde, maşgalan baş hökmünde. Qaqamyň ýanyny garroýmyzda men düýünden başga adam. Toýda düýünden başga adam. Sosial sätlerde ýa toý bilen meňzeşirä. Ýöne adam haçan hakyky öz bolýar diýä. Haçanna hemme işleňidi diýip çyk. Öýe baryp ýatjagda kelläňizi goýup pikirlenip ýatýan wagtyňyz bolýandyr, uklaýançaňa TikTokda da goýmanıp däl. Pikirlenip çeýdip ana şu hakyky adam ölýär. Laraşanmy? Filosofda her fikir var, her kimin öz garaşy var da. Yani ýat kalmak üçin TikTokda oturgan jeýip Hiç o da özellikle hiç yok. Bilemok şol pikirlenip. Men ýa-da var, elmedam hemme ýerde özüň ýaly özüň bolmagyň tarapdary. Elbetde şuma Muradowy bir obraz var, açkyly şeýle, haçam şeýle. Ýaşy ýerden tapdyň diýerler. Ol var, ol bir obraz. Men şu Muradowy bir obrazy ýyllaryň dowamyna taraşlap nemetdim de şoňa gelişecek zatlar münasip bir kariyeri da. Yani onun daşında başka bir mukadiyen mena ve şu başka bir yerliğimi hakiki özümlüğümü hem yerde olmaya çalışan. O bahtlık bilýän mi? Nime olmalı? Barışık diýerler Türkçe. Bağlaşık mı? Yok.
Barışıkdan. Berekella doğru. Tamam. Diwa bilen bir kiçirak gepleşip etdik. Sonra Diwa maňa bir ütkeş sorak berdi. Senin kim diýdi? Mene mara tın lady çara geldi. Abra pikirlenimde men gow adammy ýa-da gow däl adam onu bilemek. Ýöne men ilmi damada diýip biljekem merde. Men gow adam bolmak üçin elimde bar ne diýen muradym. Tamam. Aslında da şeyle olmalı. Yani her adam özünün has o versiyası olmak için zannediyor. Şimdi ben şey diyen olan arada Koçmurat diye. Sen onun egoistlik değil mi diye. Yok. Esası mesele özünü söylemek de. Ben özümü şeyle var. Ken söylemeli egoistliği özüme geliştirmeliler. Tabii men özüm söylemegim men çağıma da täsir ediyor. Men haçana baktı olsam men aýalyma da parikmahyryma da hatta maşinimi ýuwan jigilembe de täsir ediyor. Şoň üçin esasda özüňizi bagtly etmäge çalışmaly. Tabii siziň bagtlylygyňyz ejeňiziň, joraňyzyň, işdeşiňiziň bagtly bolmagyna sebäp bolup biler. Ene şoň üçin murada bol. Nime arada beýle. Şu häsiýeti şu teori diýin men kendilme getirebilmek üçin özüň oturdum üçin o var ýa-da şunu. Tamam. Özüň üçin ýaşamaly dünýäde özüňi söýmeli bar zatdan beter, özüni söýýäniň äpet söýgüsü ýene başgaları söýmäge ýeterdi ýa. Berekella. O şunu men şapely. Nime? Ne hal başyndan mera muradagam. O öldürdüňiz men. O bir çay sahab arasynda. Tomaşçylar, saat topyna talaýansynız. Le ýüzüne az görünsiňiz de işini kän görünsiňiz esas. Dogrymy? Talap etdi adam sen. Talap edici adam hemem näýlisene men birine garşy gow hereket etýän, gow hereket edilýär nämeden şo maňa garşy ters bardak etse içim sowaýança aýdyna şonu etýän adam. Ýöne hiç ağlamak adamy dogrymy aýtýan ağlawça diýiljek. Dostum bolsun, işim bolsun ağlamak. Ýöne maňa garşy bardak edilse içim sowaýança edýän menim şo. İçiň sowaýança edýän ýa-da. Sen ona içinde gaterat öýke saklayan adam bolýan. Öýke saklap, meselem ýyllardyr zyla pamitni bolup ýamanlyk edip gezýän diýem. O, meselem aýdaly. Şu gün 8-de gelýänlik bir gelen ama menem şoňa 8-de görüşeli 5 para arlaýan şonu ýyldýyna. Düşünýär. Tos. Şey desem bolur. Saatda kere şot ýolda otyrdy ýa-da böyle 3 boldy bu gele. Men ne çalap. Git durgadan gitýän şu ýöne. Ne edýän şu mesele. Sen özüň aýlsar edýän. Beýle. Yüzlük diýip aýdym birinji bilen. Ansat ýok diýip bilemek. Şu tarapyma halamak özümde. Şu tarapdan köpülenç özüm näýlekdi, kösenýäňmi? Şu ýok diýmesen gowar diýip ökünýän ýerlem kän. Hakyky men dedi kän. Bagtly bolmak üçin ilkinji ýok diýmegi başarmaly eken. Ýüzünden geçibilmän bolýa diýen adamlarymyzy özümiz bilmän bizim yardımımıza öwrünçdirýäs. Ondan soňra 10-15-nji gezek kömek edemizak bilen 10 öýkelemegini ondan öýräs. Başyn birinji gezek gelende ýok diýsen. Ana öýkeleş. Dogry maýsam bu men dogrym. Ýalňyş bolup biler. Adamlary bolşýaly kabul etmek iň dogry eken. Misal üçin sen öňünden çykyp sen kakyp geçen bir adam belki öýünden aladalyk aýtdy ýa-da maşina ýolla ýalňyşrak hereket edende saňa bir gygyrýan bir belki maşinaky gaharjan adamyň belki başga problemasy bar, belki durmuş, belki çağajygy ýaranak. Şoň üçin adamlar bolşýaly kabul etmek iň dogry mukadiýan. We ştaýda jigilemez wada iň gowurýan frazam bar. Men ol şu sözi yüreğimin ve kellemin içine yazıp koydum. Hiç kimden hiç sada qaraşmam ve hem adamdan hem sada qaraşın. Kaçanla şeydeniňizde
siz az yaralanarsınız. Biz karşımızdaki adamdan gereğinden artık köp sada garaşýas we yaralanýas. Bey diýilligi hem adama şu seredip görmelim diýilligi däl. Men şeýle bir tanışlym bar, hem adama şu seredýär. Bu da bagtlylyk däl. Indi bunu näme baglasyn belýär? Mysal üçin hoş niyetlilik we inanjanglyk, sadalyk gowy däl hässet diýerler ha, son kowatynda hatda inanjanglyk gaty gowy hässet. Mysal üçin käbir diýär, men oňa näsmagir pul berdim, o da men pulumy gowy däl zat ulanyp durany gördüm, şondan soň men adamlara bolan inanmam gaçdy diýerler ha. Inanjanglyk şeýle bir päk duýgy. Onu kirletmeliler. Misal üçün men şu gün irden turýan, şu günün gowy geçşegine ananasym belýär, bu gowy duýgy. 2026-njy ýylyň gowy ýyly boljagyna ananasym belýär. Şolar olanjy birinji gerek gördüm, ýaşaýjygym birinji gerek gördüm. Men şulan gowy adamdygyna ananasym belýär, bu gowy duýgy. Näme men şu kalsere değil. Şoň üçin inanjanglyk duýguňyňyzy kirletmelige çalışyň men pikirimçe. Ol adam bagtladýar. Neme gelýär? Näçe? Kapak. Ya. Sançinem Döwýärler diýenmi? sonra olan. Ber. Bar bir. Eýsel oglan gurlany, da goşga gagatyryn. Ýöne hemme goşuksynan bir kele özü içinden duýup aýdýar. Ne şeýle diýär, öňmün ýalap. Biz hemme goşukynam seni öldürmüşsün. Hakyky, Murat ýa-da 10 ýyl ber tanýan beýli. Öňsün ýalap däliň sen. Soňky bir hilep lirik bolupsyňmy? Yok, liriklikden bolup biler, nälikdi. Baştan başlamaly bolýar-da. 2009-2010 ýyllarda Pushkinski teatrda 10 aýlyk aktyorski kurs okudum. Şo ýerde şu mektepde mysal üçin kurnoklarda, krujoklarda oýnaýan şeýleýän bolyn. Любительский школын диýjek bolýan. Şo gyýyr, goklap etmelik hemme şo ýaryp diýip düşünýär. Onuň bir ksan etsut görkezdik, soň eýtdik, betdik, oşur stahna ýazyp başladyk bolyn. Moğolum buraya saklıkta sen kime gıyıryan deydi. Sen öňde oturan adam, belki senin akıllı adam deydi. Hiç kime gıyırıp sen, hiç daha suud etmeliler sen deydi. Şodur ýadymda galy da. Ondan soň oşgularam ýani berýän monologlaryny pes saýlyny okap başladym. Moğolum golbaýady. Ýöne bar professorlaryň içinde aýyp pes okuýanlar ýa, bir sahnada bir ýetirden öňde oturan adamy zat diýip. Ýöne näme de bolsa şu moğolumy diýen pikirine galdym ben. Ondan soň ýa-ki her medeniýet öýlerde zat işledim de her ýerde bolýan. Baran ýerinde şunu ýaly okuyan ony kän diýerler. Menim diýerim, ahira şun günü gelir. Ahira gelir şun günü ýer. 10 günnüm TikTok getirip diýäňde. Olam bir sebäp ýöne. Olam bir sebäp. Olam bir ne случайно diýler, attanypdy diýler, şonu ýalap bolan zat. Näde bolly? Allah oly bilen operatorum. Onuň ýa-ni Allah oly TikTok accountyma ýene suratyny zadyny goýýan, özüňçe bilen goýýan, ýören okan sen bilen okap berýän, okuýan hadi. Menim özüme taýam işe paýlaşmam. Allah ulu aslında operator mu olar? Operator. Tölüm artist yani. Ondan bir goşky öňden bäri tanışdy, bir diktor bolany bil Çarçaryf. Oklap bakdy, onu ullukda bardy, okapdyrdanym. Dilje çemekan aýdyp, çemada meretde, oý tutorda aýdyp, okuduk görüm bilen. Öyle kanalımda paylaştım. Men hiç yerimde yok, Instagram'da yok, TikTok'da da yok. Eferettik bu erken paylaşıp başladım onu. Sonra da Instagram koyup görün. Bir hep de 10 günden sonra. Aydımçılar, bloggerlar da atlar paylaşıp başladılar. Be, yani neyme denk et? Benim başta diyenler story'de paylaştım. Neyme denk et? Sevmasından mı kaya, minnen mi ki? Daha yeni barlak göreli. Yeni oyduk aýýarap. Sonra adamlar dillen başladylar. Sen näle okuyan, ýükköş okuyan. Ine ýatlaýyn. Goç Murat. Näle hormat goýýan men şol adama. Ağam hökmünde de, soň adam hökmünde de. Onu hormatym nasip. Münasip adam hakykatdan. Ýa-ni diýen döwrümde Pushkin teatrda okap beren döwrümde awtobusda gelýärken häle aýtma benim. Bäwul bilen Goç Muratyň boşlary diýýän.
Ne ben şuraya okuyup bilemem. Şuraya ne de okuyak hadi yani da. Koç Murat bir Instagram'dan yazdı. Ödüm 4-5 tane yer bir mutluluktan ses uğradık. Benim gem var yani Koç Murat bana yaz ya. Qoğu dağıtlarım aydıptır. Onu ne diye. Eğer deydi şu vaat deydi. Täzeçilik barada bir zat etmeli bolsa, eger bir zat öwrenmeli bolsa men deydi. Men çekinmän utanma seni öwrenip biljek deydi. Muazzez. Diýem. Yani şu diýen wagty bildi gerekdi gedi. Ona gep berdi özüm bir zat başarýanlygynda dälli. Ahir soňy sabr edibersen sen hem günün gelýär. Şu yer gelene başsa da Şu telefonunu canlı ama aşağı düşüp. saçın kadice qaqajan bilýärmi? Bijelary. Ana kalkajan. Qaqajan durmuşda da şu qaqajan. Eber. Ne begli öz okuýuş nemeti durmuşda da şowr begli. Bu jigimiň soragy jogapy galyp barýar şu wagt. Onuň Gelýän sonra. o zat şol hakyky wakalar başdan geçirdiňmi diýär bir ýerine degip geçdi. Bircem. Oğlum. Hocam ha. Oynadılar aydır. Kıydım ben gepleşik katıyorum gepleşikler. SMS alayım. Ben çıkayım gepleşikten gürleşen. Oynadı oğlum oynat. Ana gepleşiklerle salamlaş Emir. Gepleşiklerle salamlaş. Selamünaleyküm. Elif senin salamlaş Elif. Elif yanında da kanka git işte ne çaldı bu tür? Böyle adamaydık deren oğlum böyle. Öyle Bir rakiyatın ertiyle kudur. Kursuruydu. Baka. Sonuçta gayrı. Yo, men düşündüm ne diyecek bolan. Şatetim o da vallahi bilen. Onu känýeli soraýar. Özüň bilen gabat gelýärmi, okuyan zatlaryň sen durmuş bilen gabat gelýärmi? Ýekje bir ýerine gabat gelýär diýip bilje. Olam Kerim Hali goşgusy bar. Men tanyş goşgy. Diken bolup düşünsem men tenimizim. Hakykatdan Hilşma ýerinem dinläsime berdim ya. Öllürüne iňiňe jaňda kılan ýaly. Ýa, saat sonra wa. Ba saat gaýratyn sonra wa. diken bolup düşünsem men tenimizim. Islenik daşyň men ismedim. Ýöne olar çyragy bol. Bolsam maňa tüp. Anjydyp düşdüňi men ýüregime düş. Ýöne balalarmy aglatmadymyş. Maňa düşdüň köterli ýoluň akymy. Perzentlerime bağış bolsun ýakymy. Çekdirip çağamyň çekjek ýüküni al janymy al. Olaň ömürlerine baş. Ýöne balalarmy aglatmadymyş. Wepalar ýesini eklegen ene. İlwinne bolsun sığınmazak pena. Bilip bolmaz bir gün ýalňyş esseler güne koy menki bolsun etilen garaş. Ýöne balalarmy aglatmadymyş. Ene şol men özüme degişdirip. Ha? Gysasy yaramady. Ha. Wah, gato havar var. Bilýändirler. Bir ay bugün açar zaman yer geldi. Ay şu döwürler bol adamyň näme başynda bir durýan adam ýok. Diýerler Allah Taala çek ýüküni bilip berýär sen. Gerdiňe laýyk berýär. Onuň şu döwürler şeýle bir ýagdaý boldy da doğrusun doğru aýdaly internetde birazjyk şeýle ýagdaý diýip goýmaly boldy. Ağam bilen birdir ikidir şu wagt toýlarda gabatlaşdyk. Ýöne içkin bir ýakyn gatnaşyk bilen boldy. Bunun zangelen tanışmalar. Ondan allı. Bezan neydi? Komuni mağdayla halak var soraştık adettik. Men neydi? Belki tanamaňam mümkin men murada öz men aýdymçy zat dit. Onu şunu ýarak ýagdaýyň eken neydi? Bir ödüňi ýol çekenin diýdi. Aňardy näme kömek gerek bolsa arkaýyn. Günüň istendik wagt elimde açykdyr näme kömek geplerdi maddi kömeklikde däl tanamayan adamy sana berýän ruh gortusy. Birinji gedek jaňlaşanda da şu tema boýunça jaňlaşdyň. Birinji gedek telefonla jaňlaşa tema boldy.
Onu yıllar Kan geçip yardım etşen kan atleşti. esli jawap boldy men ýa-da 2018-den gurgun. Men atgarrat dur edin yardım etşen. Adam däme bolsa bir gowy eden zatlaryny unda ýa-da adam. Onu ýatla diýen bolan agazym bolsa göwüni açylýar, agazym bolsa begen ýa-da özüň içinde diýersiň, "Bäh, jawap." Men bu wada bekelemedi. Tamam. Adam eden gowy işler bilen öwünmäge dogly hakly diýerler ha. Hiç tat etmän öwünüp berenlerim mada. Ya da bir yerine bir zat kömek edip on karşılığına kan zatlara only borçly hasap edip beren adamlara öwünüp berler. Halas bolmagyny halas edýänlerine baglayan adamlar diýip bir söz eşitdim. Näme? Halas bolmagyny halas edýänlerine baglayan insanlar bar. Sizin gözüňizde olana kömek edip duran ýaly görünýär. Aslında ol şoňa kömek etmegiň netijesinde özüne kömek edýär. Men ýagşylyga hayır diýilýän zady şeýle seredýän. Yardım eden adamından beter seni bagty edýär. Şoň şin diýerler ha, awtobusda oturýan turup bir daýda yer berýän ýa-da bir kiçicek yardım edýän ýagdaýynda da bir içinde bir kiçicek bir priýatny duýgu bolýar adamda. Ana şol jennetiň iň kiçicek duýgusy diýip eşitdim. Riyada adam normal. Gowy. Energiýa. Şol adamlar Ya da pulmaga. pozitiv energiýa gelýär kendine. Tamam. Şol olan bular diýip da çekinýär. Şol ordan Men gaýtam mara şulardan bu energiýa gelýär şu. Gowa, zritiler, gowy. Men pikirim ne ştaýda kanal ýöne zirtil tomoşa çatyrda. Enne tutuş halk diýip alsam, jemgyýet aýna ýaly bir zat. Ýylgyrdan ýylgyrýa, gaharetden gahar edýär. Yalandan seýin bolsaň olar duýýar. Şudur şoň üçin emeňiz. Öyle de o şartlara adam şartda olur atlaştı. AI MLA. Şu an ne var yani hem sfera deyip çıktılar ne videoda senaristlara da diyor, aydınçılara da diyor, videolara da suratçılara da hepsi diyor şu. Hem de kere deyip çıktı şunlar. Tesir ettim ki yani. Siz ne var yani şu an? Adamın yerini tutup bilir mi? Mesela. Ferit, men pikirimçe wara AI näýillisene belli bir derejede edilýän iş ýeňleşdirer, ol gatyar bet bilýärmi? Men işim bolsun ýa başga biriniň işi bolsun, adamyň işini ýeňleşdirmäne kömek eder. Ýöne meselem bir adamyň edýän işini elinden alarmy diýilen soragy mene ýok diýjek. Sebäbi näýilýänler bir hudojnyň çeken suraty gymmatdyr meselem. Elişi ya ruşnoy dikilen kostyum diýilýär gymmatdyr şol ya ruşnoy zborka şu maşin diýilýär gymmatdyr. Şoň ýaly professional adamlaryň işi gymmatlar. Gaýty men pikirimçe şeýle bolarmy hal. Oho, men zaryada goýan robotum men nädip kontrol etdim o. Şoň ýaly bolarmy hal ýa. Çaýdan ýekörüň içmeli. Bedin komentar. Bağış, Yani oraya çektir. bağış, kelleden çıktı. Hop bol. Yer yönünde orada hem nereden büyüğünün naşalı var. Yok bir Sallak var arada. Bir sallak Paka var. öýlenmediň tek. İrek görün. Şeyler hakkında. Eğer ayağının ikisinin şu bir sferada, şu bir kağıda işlemleri nähili. Yani o tarafta neydi, o tarafta neydi? Maňa diýen zat. Gön sana bu soru. Gön sana. İş pişman şeydiler ya orada. Ken gowy tarapy bar elbetde. Kynçylyk döreden ýerlere bolly. Ýöne inni ýanky diýişmäli turmuş şeýle bir taplatda inni has gowy düşünýäs. Birige. Bir tarapdan gowy öýmüz konservatoriýa ýaly her jaýda bir Näme aýdy. ýagdaý bolýar? Senkiliň menkiden gowurupdy. Ay ýok. İkisine denizse. Bana diýýän umra. Bana wara men şu bilbilen ilkinji öýlenen günümden bäri
Murat'tan bilbil qoway diýen sözden ýadadım o men onu bilýän bilbil qoway diýen. Ana buraya ýagşy diýär. Gaýtalanmajak ses. Tarihte adi altın harplar bilen yazılacak aydımçı bilbil öwez van ýollaşy Murat öwez çykşy diýär. Indi sen öýköledin mi diýär maňa? Eger men ýüregimiň ýardy hatap edýän çağlymyň ejesi bilbili öwýän birine men gahar etsem men gowadym däl bolýana. O taýdy bilbili ýokaryp galdyr ýara ol. Men kimsinýän mi ýok? Sebäbi men nähili aýdymçy, nähili sunody işgärdigimi bilýän. Hemme yer gelene Murat Ustayda da sen pikirin wajyp ma. Ne şartçana netiwetine inşallah üçümden kakada belli Murat. Özüňizi idealny kakada edýän boýam. Siz gyzyňyzy özüňiz ýaly oglana bererdiňizmi? Bererler beýlerdir. Ana Gowtoro. Beybe, gaty ütkeşik çüýle daýby. Agay, nerede pikir etdiň? Beýli ýaly häsiýetdäki bir oglana bererdiň men. Razylyk bererdiň şoňa. Tebe vara, biz olary şeýle bir söýýär, hiç kime dözemdik. Ýöne bir uç gitmeli. Ýöne men vara özüm ýaly birine gyýdym bererdim. Men şu taýda bilbilim ünsverjen bilýän işlerinde var. Bilmedim men özümi idealny ýan ýollaşmy bilmedim ýöne men gow kaka bolup taryhy ýaşamanan ýa. O meni bakladı. Ve bir gow kaka çağlarına gow kaka bolan biri bilen men elis canım bakdy olar aýt pikir edýän. İnşallah. İnşallah. Men oğlumyň gelininiň edil men gelinim ýaly bolmaly diýerdim. Maşallah. Sebäbi bugün kamera dert kurlaýyn. Dis gaýdym ma aşagyna şo sady gitmeli. Bu başda. disco. Ya, haw. Habedum hi ho şem. Ýok. Har pal yahan parçıyor. Gülmem. Ey, yo hakykatdan oğlumyň gelini edil men gelinim ýaly bolmaly diýerdim. Allah'a şükür. Yekans. Bah. Ana bir yıl garanti boldy daş sözünni. Akayın edýärdi. Gerek geçirdim. Aslında bu soru sonugda korkyň näme diýilýän soru. Käriňizde nämeden gorkýar? Masalan beýilsenden başlar. Umuman käriňiz deme, el şuwat diýişiňizde. Ne o käriňizde? Belli bir käriň başyny tutup bir ömrüň plan şeýlerini berýän. Şondan soň plan bolup galyp bilmesen sen izinde galan nesilleň var. Plan men kakam, plan men atam, plan men babam diýip onu bilmejek bolsalar. Botlar. Köp kişi diýär gitmekden gorkýan. Ýöne olam şoňa bar ýa-da. Şu gork bolup gelir. Men nämeden gorkýan aýdaýynmy? Meniň iň uly arzuma şeýle bir konserde desmelýär. Goňşy ýurtlar, hatda beýleki ýurtlar tuğlama deyip öz yurdumuzun baydağını kaldırıp has dünya derecesinde konsert etmek men en ulu arzularımın biri. Onun içinde o konsertin içinde söýgüm bolmaly, enede bolmaly, watan bolmaly, şeýle bir kamil gow şekilde konsert bolmaly. Şu konserti edip bilmän şu dünýeden gitmekden gorkýan. Edersin inşallah. İnşallah. Edersin. Sağlık. Men mana seret şuma 19 ýyl işleýän şu sistemde 19-njy ýylymda şu başyndan başlap şunu için seredemde diňe ýörek gelip otýarna öňü diňe öňü dişlik ötüşlik isleýän. Elbet ýaşymam ýaş bilernim şu bir ýerde durmaklykdan gorkýan. Tamam. Halk näme aýdymlar, gow kabul edýär. Aýra aýdymlar ýa söýg aýdymlar. Söýýän kelmeýär, söýülýän kelmeýär alarak
Neme olýar-da? Men pikirimçe var bu algoritm pasıllaryň we ýyllaryň üýtgenmeginiň netijesini üýtgeýärem biraz. Pasal adama täsir edýär kaçynda. Elbette. Güýz, gynanýar. Hawasy güýz töwerek has gynançlara, duýulaydymlar, has kabul edýän ýaly. Yani men gözüm bilen seretseň halk yürekden çıkan aydym kabul edýär. Ay sağ ol. Ay güýz ýazdy pasla ýokmy galýan mene. Men pikirimçe has köprek ayrılık barada aydımlar gol kabul edýärlermi kädiýän. Sebäbi hemme kişim söýüşip ağlap görün birler diňleseler şo özüni ýatlap gynanman gowar ýa-da adam meselem gow priroda ýa söýüp barada aydym aýtsaň aydyp tura gowja aydym ekenlik geçerler ýa gynanylýan aydym bolsa gynanja köpman tapylýar şo sözünden çykar. Hemme kişim gynanman gowar ýa söýüsini ýatlap. Yaxşı yapdyk, özüm bilip düşýän ýa. Oo, şonu ýaldatdy, gözegini getirip. Goşgy babatda şunýaly bir tapawutdan beýle. Ba, Söýleme. bilemok ya, men köplen şu temallarda köprak okan soňmy näme. Köpçüligi da baranda köp adamlar giň orýar, sen şähtatça keliňa, keliňa sen gurlaşdyň da sen. Ondan barýan ýerlerinde näme şeýler köplen ayran goşgy, gynançly, ýa atlanýan goşlar haýyş edýär. Men diýem, gowgatlar wasp edýän goşlarym bar. Prosto ýöne sebäpsiz baht bolup biljek zatlarmy wasp edýän goşlar bar diýär. Biraz jelmenşelme, biraz pozitiwnak bolsak bu diýär, ýok, ýene şonu haýyş edýär. No, slenge kanatlanýar. Satlyň jogany bar ýa. Adam gynanmak gaf ýakynrak öýdýän, gynanyp gelip durmak. Ona ýüreti goşgyny diňläp, ağlap oturýanlar bolýar. Şo nemede o söýüsini ýatlamana sebäpde aydym goşgy şonu ýatlap diňläp gynanman. Men yo ýanywa görüm o. On ýaly söýüyorum. Käbir başlar var. Ortadan çıkman, tansit ýerler, da toyun tansitler bilen Amerika mehmanlar kan tansit ýerler. Käbir başlar ýerinin gynanman. Tutay şo bolsa Jogap şeýdip tansitlik gerekmi? Jogap Murad Öwüzden. Misal üçün hakyky star üçün wajib ilkinji 3 saatlaryň biri. Birinji zritelski simpatiýa diýip bir döwretdiler bir aktyorçylyk okamyzda. Sahnada durkan gözden salmalylar hemme her çağalary tant oýnaýanlar hemme adamy. Ol hukman wajib zatlaryň biri. Energiçnis gerek aydymça. No, energiýali bolmaly diýip öňündäki adamlardan has beter tans etmegem seni gülkünç ýagdaýa getirip bilýär. Şo öňündekilerden beter tans etmelerle ýynçyçykçylygy şu. Ýöne sahnada duruş diýip bir zat bar da. Sahna ýöne şeý ýörelýän ýerde adamlara näçe täsir edip bilmek mümkinçiligi bolýar. Şatlandyrmaly, gereklerine duygulandırmalı, mesele adamları batıl etmek. Birinji bilen men näýle garaýan, men pikirim ters düşünjeklerim tapylar aydymçylansynda bilem o. Sen aydym oturan ýeriň biriniň toýy birinji bilen şonu ýatdan çykarmalylar. Gaty artykmaş tans etýänler we şow edip girip sahnaga gelip gören aydymçylar var da ol birinin toyu sen öz söýüp aydym aýt, ýene aýt adamlar tans etdir, mihmanlar bilen deň tans etmek hukman näl, on ýal begenmek o toýulay, we öýlen oturan olar da ha düşünýärmi? Ikinji bilenem fonogram aýdylýar, ana toýda sagatlaýyn var we ýene aýdylýar bolýan. Şo fonogramany zordan aýdýan aydymçylar bar. Aýdy sigelmeýän ýaly, zorluk bilen eltilen ýaly mikrofon tutuşlary barada çıkışolaryň bir şo sagat barýan bolsa ýürekden aýdyp gaýsalar, gowwalarmy gadýan ünswer görün köpsüni zordan tutup şeýdi baş berip aýdýanlar bardyr. Sagatlyk bar. Şolara da garşy da men ters düşünmedim. Mekam bilen bir gepleşmede şey diýdiniz da, son kutuda aydymçylar, ine 15-20 sekund TikTok'da tutsa bolýar diýip aydym çykarýarlar. Şuzlardan sonra bir neçe ýyl başladan o aydymlara garaşmadan düşünüp tutsa aydymlar. O aydymlar. Ýok, garaşmaly. Ýöne Çykmanmy diýjek bolýar. Çykar gow aydymlar çykyp dur şu adam ýöne köp zat
şoňa geçdi diýjek bolýar. Meselem dolaýdym çykarma kalar. İlk bölüm perpewni işleýärler-de şol dinlense çykarjak diýerler. Meselem soňa bolum dinlenýär, dinlen başlaýar 10 gün soraň bar aýdymy çykarmana. Gün oturup kupleýärdi dözüp şakyr şukur çykarjak bolýarlar. Ondan ýygy bulaşyk gidýär aýdymyň. Şonu aýdymyň o werin ol, walla ilk eden aýdymyň o werin ol çykarma. Çykar o aýdymyň. Aýdyma prosta şeýle ýöne adamdan bir gözüne iýilmek üçin näle eser hökmüni ýapyşdyr. O şey etmeli anlar. O aýdym etjek bolsa, howlugy etmekden başlaýar şol. Bu gidip dur TikTok'ta bol resmi ýygyny işler, bu aýdym diýip işläýär da bir gün. Başdan bir eser hökmüni ýapyşyp, dol taýyn bolan soň ondan bir düzgün azajyk dağdyrsaň. Murat, näçe aýdymyň hit bolup hasaplaýan? Säher şemali. Biram neme wady? Onun ýöňem wady biri. Şol nice Söýge gowun Bermedim söýgemin anan. Bilýär musun? Ýaşlar bilen Boş yere. Ýaşlar. Bilmem berayda çalajak. Galmasa. Olaydym wara, şeýle bir hit boldy. Aha neme duralgada avtobusa garaşyp durnan gattalma kılan telefonu şol ses gelýär diýen meni hiçim tananapdy. Dinlenne o şolaydym ilki. Yani ondan soň söýgü şemali. Ýa-ni çalajak parça kupleýärdiň men berayda. Söýge gowun bermedim, söýge men ynanmadım. Yıllar boyu boş yere ağlap yanmadım. Söýge gowun bermedim, söýge men ynanmadım. Yıllar boyu boş yere ağlap yanmadım. Türkmenlerde bir gol söz var. Tahvit olsun diýilýär. Men kän pikir etmeň we kän ýyllaryň dowamyna şeýle bir zady gözetirdim. Behwide gatyçynyň bilen ynanmaly. Misal üçin bir zat bolsa behwit bolsun niýet we şu ýagdaýyň nämesi behwit bolup bilerdidir ýa durmuş käwat. Käbir ýagdaýlaryň özü behwit, käbir ýagdaýlaryň netijesi behwit diýilýär. Şunu bilen baglanşdyryp bir zat aýdasym gelýär. Ýadyňyza düşýärmi? 2021-nji ýylyň 11-nji sentýabrda Amerikada ekirler başnasy terroristler tarapyndan ýok 2001-nji ýylda. Şonu ýalňyşmasam 2974 sana adam aradan çykdy. Şo ýagdaýda. Şol baş näňizden içinde targow sentrindämi şol. Şoň içinde halas bolanlar öňünden çykanyna svetoforda eglenenler. Eglenni biri. We on gözüni şowat işe gijagala we başlyk maňa käýärdi. Yeni biri çıkıp barýaka kowşy ýa-da balaga ýertildi öýüne gaýtdy. Yeni biri kabinetiniň açaryny ýadyndan çykarypdy da yeni ýygyna gaýtdy we gijagaldy. Olaň gözüne şowat behwit diýsen olar aljyraňly ýagdaýda we gahar gelýärler, emma şo pursat olary şo ýagdaýdan halas etdi da. Käbir zatlara hakykatdan behwitdigine inanmaly. Heri sortun behwit. Sebebi burada dilege edýäs we garaşýasa Allah Taalaň özü gowul ýa. Aslında ödümün şanslarını hasar edýärmi? Elbet. Değiştirmek bolup, adalyp götürüp şu derejege gelipýärmi? Seredin nähile? Durmuşda hemme zadyň bahasy bardyr. Hiç satmak däl. Misal üçin bir kofe aljak bolýar, ýa şoňa pulumuzy berýäs, ýa-da wagtymy berýäs. Wagt pullanam gymmatly zat. Elbette durmuşumda kıyınçılıklar bolup biler, yani şo kıyınçılıklar bilen men Emirjany, Elifjany, Günayjany gazandym. Şoň üçin hiç ýelpişmanlygym ýok. Hudaýa şükür. Bu sorum esasen şartlygy hakyky adam nähili adam bolmaly? Saatlyň balnoy temada. Hakyky adam
bir yüzlü adam bolmaly. Bilýärmi sebäbi? Görpön şu onunla oğlunla yani oturyan on gepini etdi ya bol bu gepini ettin oğlunla gıydılar ama etdiyanla birini yerden alıp yere sokyalar yarım saatdan Instagram'a girýän onun dostum bilen story oýalar da toýdular da yara şol internetdäki ýalyk bolun ya durmuşdaky ýalyny haýsy ýerden onu düşünüp geçmek şol adamlar. Bir yüzlü bolun diýenler. Ya şunýaly adamlar var. Meselen bir iş etjek bolsalar bir 3-4 gün öňünden habarlaşyp başlaýanlar. Gowy dost nirde ratdy. 3 ay ýokdur. Onu 3 ay çykýa bir ýerden gowy dost nirde nämiş ýa. Şey dip işe girişmek gerek. Gel 3-4 gün öňünden. Gönü dost klip etjek, plan etjek, näçe plan gön şey dip ýazan gowy da şey dip ýuwaşlykdan gatnaşyp başlandy. Bilýär. Sen näme diýjeksin? Ne diyecek oğlum? Ne diyecek oğlum? Bilmiyorum. İnni şat gowy adam bolmak diýdiň da. Hakykat. Gowy adam bolmak her kim bir hilter da. Misal üçin garakçydan sorasaň garakçy gowy adam hesap edýär. Gowy adam bilen garşyndan billerme köpman. Ana gat bu da gowy sorak. Beýlendiňler. Gowy adam bol. Garşyňda gowy adamdan bildirmek köpman. Wazifem ýok, köpmanlygym ýok hiç ele. Sen gowluň özüň üçin edýär, hemme gowluk bar. Ýürügiç o gowlukdan gaýdyp gelýär. Ýöne onu garaşmaklygyň dogry däl aslında. Gowy adam özüň üçin gowy adam bolmaly, düşünýärmi? Näýlik düşünürsen onu açdyk, uzardyk. Muradyň herki diýende bar ýa, sen näme etseň ýürügiç sen özüňe gaýdyp gelýär. Ýa sen şoda gowy adam sen gowy bolup gaýdyp gelýär. Sen erode adam erode gaýdyp gelýär. Gowy adam bolmaklygy biraz kynlaşdyrdylar. Gowy adam bolmak aslında aňsat sana näme etseler sana ýaraýar. Senem şonu dämeli beýlekleri. Sana näme etseler yaranok senem şonu etmeler. Men oğluma imkana diýen at. Men sora beräýin. Men berjek sorawym esasan beýli bilen muradowa. Ýani eger şartlyk sizem jogap bermek ileseňiz aýtyp bilersiňiz, jogaplap bilersiňiz. Daşdawrymdaky adamlardan esasan köp gelýän bize zat durmuş töýgüden ibaret diýilýär. Ýa bolmasa söýüp hem söýlüp ýaşaň diýilýär. Siziň pikiriňizçe durmuşda hakykatdan hem siz söýgän anýaňyzmy? Ben bilmiyorum. Pon söýüdün zaten daşlaşdy. Şeýle. Hayda. Töýgü. Nämede? Kän pikirlenmeli gysga we taqiqlada aýtmak üçin kän pikirlenmeli bolýar. Aýdara zatkan söýgü barada. Arada söýmek, gowmy söýülmekmi diýen nemäň jogabyny söýmek diýip goýdyk da. Söýmek dünýäň iň ajaýyp duýgularynyň biri. Şoň üçin söýmäne durmuş söýmek üçin birini garşyňyza çykaran bolsa onu aýamaly. Sebäbi hem adam söýüp bolmaýar. Haçan adam aşyk bolan wagty ol aşyk bolmak duýgusy adamy gaşşeýle bir bagtladyýar. Bir söz okapdym. Galilei açanlar yerin aylanşın yaha söýüp ya da serhoşmahaly. Söýmek bara haçanla adam söýen wagty on dopamin ýarar, bagtly garmonlary has içinde kebelekler çadat diýilýär. Söýmek aşyk bolan wagty adam döredýär. Aşyk bolmak adamy açyşlar etdirýär. Aşyk bolmak şeýle bir ütköşük duýgu da, misal üçin bir diýär birini alıp men şogyda aşyk boldum diýär. Aslında ol aşyk bolmaga aşyk. Biz şeýle Allah Taala yaradypdyr. Söýmegi söýýäs biz. Misal üçin geçmişimizde birini ýatlaýasa, şol gıýdada şol gıýlar üçin şol oglan gowdy diýär. Aslında mesele ol oglan ýa-da gıýdal. Aslında sen şol wagtky özüň göresiň gelýär we bagtlydan sen o wagt. Adam aşyk bolmagy aşyk. Söýgü şeýle bir
ullokan duygu ken emosiyalar içine cemleyen bir duygu ekenna. Misal üçin adamda 5 tane bazı bir emosiya var. Yigrenç, qahar, öykü, beğenmek, şatlanmak, ağlamak emosiyalar var ya. Misal üçün qaharın içinde dine qaharı var, öykü yok. Öykünün içinde de dine öykü var. Yani söygün içinde hemme duygu var. Yekece duygu yok. Bilen mi nahil duygu yok. Eğer de sizi biri yigrenyan olsa, qıynanman söygün içindeki duygu ol. Eğer de sizden bir öyküleyen olsa, qıynanman söygün içinde var. Haçanla söygün içinde bilen mi nahil haysi emosiya yok. Bipervaylık yok. Haçanla bipervay olanla adam söylenak. Yigrenyan olsa söyle olya. Yani haçanla adam karşısına qıyna ayaya şon qıynanmağını islenak. Şonu ayap çıksa yara. Ana şeyle bir sizi söyleyen adamın düşmanı mesela duvet yani. Nice. Evet. Lirik dostum. Toyda köpüns qavat gelen ýadym bolýar. Bir uzun kutlaýar ýa ýerine qabana goşulýan bolýar. Yani en güçlü sevgi enen sevgisi mukadiyan men. Haçanla eneler söylenle olar karşılığına hiç zat karışman ve ayap söylerler. Şoň üçin eneler beyk. Bilýäňize dost ýarym kän. Oýmadylar öýde meni. Tä gelinçäm garaşy ber gaýybana söýde meni. Ogul gider, galar ene, aýralyga dözgeler. Adiýatlanar mehrem ene arzylanma özgeler. İlişini boyun alan ejidlemez, nalamaz, er özünün şat gününe ejidlerini halamaz. Çydamlydyr oglum, ece, gowunlara ağlaryn, ejidlesem, yene gelip, sen yanında ağlaryn. Vah, neresi? Benim bir oqayda enne, doğru ýaşulam bir. Ejem zany ýatlap, men içimde de şu duygular barlygy üçin okap bermeli. Entek dersin öýtmedim meni munda ýalňyz goýup. Derdim saňa aýtmadym, birden sen qıynanma diýip. Yıllan yumagyn çözmeden diýdim, dokudum, düzledim, saňa kän ýalan sözledim, birden sen qıynanma diýip. Goýa gam ýok diýerimde, ähli zat yerli yerine. Mudan bahtly görünüm, birden sen qıynanma diýip. Sen gittiň, soňlan aýdym. Goşgyny bir mahal goýdum, soň ýene ýadaýyn edim, birden sen qıynanma diýip. Bardy birden edesim bolýar. Kiçiräkkän şuýl kakam 33 ýaşa diýip. Bilerimde 3 barmak, bilerimde 3 barmak görkezlerim ýadyma düşýär. Häzir özüm 34 ýaşymda. Gözümde şu adam şeýle görselesen dogry, beden garra. Ýöne gözümde şu adam şo ýaş, geçen şo ýaş kakam bir kel hiç şeýle garraman däl ýaly olar bir waka gelen ýaly. Aram ketip görýänler, plany kaka saýyrly, plany gece saýyrly zat diýär. Yani ýolga gidip barýakam pikirdi. Bileňe başymyzdan başga. Bilemo, taýin bolmalymy o zada. Bolmaly zat kabul etmeli bolýar. Kabul edip bilemo, porque käwat oturup özüň gözüňe getirip görýän bolýar. Birden şeýle ýagdaý bolýandyr käwat. Aramyda ýoklugyň ruhsat bolsun diýär. Himmedat bir grab goýup, taşlap, gidip arasaca hiç tatsız, arasaca akça unaş bolýar ece. Birje de gyzyl borç bolýar. Ejemiň eline bisenje şola soğuk hova, ince pes, kara pes, ejemiň unaşy. Bilema por que soňky döwürler şu zatlar kän küýsep başlady meni. O da şeyle ve
ejetini yitiren bir hükümünde uğnaşam değil mesela. Kızıncak ocağım değil. Yani eceli dünyada yaşamak ve ecesiz dünyada yaşamak katı Allah'ın tafavutlar diken. Onun için ecene barka kadarını bilin. Olsan, bulak, bıcaklan, bağrına basın. Gülşen'in bir başkası var ağam. Şunu bir okap beren. Gülşen'in hanıma. Aşk bir güldür. Puduğuna bilbil bolup qonup bolsa. Söwer ýarın didarından bakıp ganyp bolsa. Ýaşa bersen bütün ömrü çağa oyun sanyp bolsa. Şu ýadan wagtyň oýnajak dälip ýyly öýdüren bolsa. Düşünmesen kän da düşünjäňden dänip bolsa, durulmaýa kysmat badan sataşagyň läp bolsa. Adamlara seredende var, dost düşmanyň aňlap bolsa, şu geň görmese hiç kim seni heder edip aňlap bolsa. Ölmese hiç ejen kakan, çağalykda galyp bolsa. İsleýän çağın algap bar kujogyna dolup bolsa. Ömrüň geçip barýanyň her pursatda duýup bolsa, ýaş oğudun dünýäni söýmegem goýup bolsa. Armansyz hiç ölüm ýokdur her ýüregi bilip bolsa. Yalançı bolmaz pan armanyň ýok ölüp bolsa. O bakdan hem geljekler kändir ýanadan gelip bolsa. Aýgara ağlamakdan oturmak ýok. Gülüp bolsa. Berekallah. Dünyada, saatlanmagada, begenmegede, serde otursak sebäpler, kän şu sebäpleri duýup hakykatdan begenip, saatlanıp barlığımıza uğanıp yaşamak. Sağ ol. Nişkayda var ha. Kän temalara girdik, ejade girdik, seýwäde girdik kolin. Şu bir çağajyklaň şu çağajykly tema giresmelýär. Belki eşdensiňiz bir gysgaçyk bir zat aýdyp bermelýär. Bir adam kän dillap ihlas edip, arzu edip Qızıl renkli juglusyny satyn alypdyr. Jugly ýa-da başga maşyn. Satyn alyp, howlusyna getirip ýuwup dur diýä, begenip, buýsanyp bolýan. Birden göz düşýär. Maşyny soň süpürip durka. Gyjagady 5-6 ýaşynda gyjagady maşyny daş bilen çel böwrüni çyzyp dur. Bu da wara gaharyna döz gelip bilmän, baryp gyzynyň eline şu daş bilen urk goýarýar. Pişmanam diye onu gaharına dövdüyelip bilenak. El gahanaya gyjadım. Ondan soň balnitsa diye baryalar gönü palata alýarlar, soň gyzynyň 3 tane barmagynyň döwlenligini aýdýarlar. Bu da erwet pişman bolýar. Men näme etdim? Ýekeje gyzdym. Evine gelýär gyjady balnitsada, ondan soň onuň ýanyna girýär bolýan, kakajan. Elim gowlanar diýerler. Qowlanara kaka diýip ýam gyz başlapdyr. Bu da erwet bolýar, soň öýüniň ýanyna gelip ýanky maşyna seredip otyr, birden göz düşýär. Maşynyň böwrüne kakajan men seni söýýänlik ýazdyr. Wah. Çağalaň duýgusy şeýle bir näzik goýan sermeli. Soňra bir goýgoşyly otaryň. Ýene gülşerden başlaýar. Ezilet. Mana beýdi wa şeýda. Goy sağ olsun bir de badaktalyanlar. Kim can çekse goymak için ziyana, beyik maksatlara böwet bolyanlar, ıncıtmana at salyanlar bu yana. Vah! Bir zady bilsedi şu adamlar, iň bolmanyny düşünseler çalaja, ykballa nenensi orun tutýanyn, öýke, hasrat sarlaşanny bileje, yitirip görmese gowun egerde ömrüň beren bagtyn ölçesin nädip. Gowun şunu bilen ıncıdylmasa bilmez hak sevginiň tagamyny dağıtıp. Şu mehriban, gadaplylar bolmasa nädip ösçök paýhatlanjak bir pahyr. Şolaryň döredýän päsgeli bilen ýagtylyga, ýagşylyga ýurulan müňläp täze pikir döreýär ahyr. Men muny 100 kere gaýtalap diýen. Siz manysy ýok bu ömür ýolum. Yeten yetjek mendiller meşärikli
mehriban görükler. Köp sağ olun. Bunu da settin ha. Yani hakikaten şuun qowy neme bolle gepleşik bolle podcast bolle. Elkelen am öz adımdan oğullar. Öz adımdan. Emme topormudun adından. Tomoşçuluğun adına ve tüyfürüğümden minnettar. Wagt ayırıp geldiňiz. Yani bir adam aýtdy, şu dünýäde iň gymmat wagtdyr. Wagt gymmat, wagt ayırıp geldiňiz. Tomoşçulara aýratyn minnettar. Hemmäňe şuň wagtyňyzda biziň proýektimizde sarf edildiňiz üçin tüyfürüğümden minnettardyr nämäňe. Ýöne her gurruna bir zat goşatymyz gelip dur ha. içime gelýär. Neme diýär adam sevgili, yürekdeş, dost gözleýär durmuşda. Türkmen dedi birler gerek ýeke bolup bilmeýäs adam. We adam näme gözleýär eken bilýäňizmi? Biz birleriniň bizi dinlemegine mätäç. Ve şuň bizi ýaltanman dinleýäniňiz üçin size minnettar. Wagtym bolşdy. Minnettar bolunur. Gene bir gerek taňry hakykatyn. Ama inşallah qowgunlarda görüşüp duralyň. Men iň bir qow barýan sözüm mada bolurlar. İnşallah bireň gapsyny diňe qow habarla gakmak nisip etsin. Boşlap birda boşlap çyk qow habar aýdyp bir-birimize gapymyza gakmak nisip etsin. Öňümizde günlerde de inşallah hem tomoşaçylar begendirjek, hem bir jemgyýetimize peýdaly, hem illeşlemden halajak işlerine sizden garaşýanlar. Qowunlarda görüşüp duralyň. Ama eskin gurrun ýene ortany jemleýär. Indik fany görüşýänse, hoş sag bolun.